Ine dostlar, gecem yürüp batyrymyz. Ne üçün dese yetmeli bize. Yağışam yağıp attı. Elimizden hem mal yapma. Az kaldık mal yapa. Ee, neden çık qaytmadık? Ee, bile donmasanızlar. Darvazadan çık qaytmadık. Mal yapa az kaldık. Xuda xalasa barıb yetemiz. Geceden devam edip atımız. Azan içeride bararmız Xuda xalasa. Bundan yakın adam Bundan yakın adam biraz dem alamızdan devam etemiz dostlar. Berekete Dayko, dowam. yadadın mı? A, o, ýok ýadamok. Ýadamok. Ýöne želaniýam gaty erbet mal ýapdan geçmek. Ruh elende ýakynlaşmak. Nesip bolsa, nesip bolsa Şu gün geçeriz. daňa çenli. Bar güýjümi sarp edip. Sebäbi srokdan yzraga galýas. Ha, Biz ýetişmeli. yetişmeli soğuk Tamam. ba önümüzde. Risk edýäs ýöne. Ava, Agşam sürüp de risk. Yani agşam sürmeli ha gowsy ýöne. ava. Risk etmeli bolýar. Gece yürümeli emas, lekin nishatali e, soğukka kalmayacak bolup yağışa.